Hoppa! Hop! Geldi söýen ýary bilen çar dostumyz. Ýaşlarymyzyň ajaýyp agşamda päk söýgüň şanyna gurulýan bagtly nika toýlaryny açyp bermekligi üçin obamyzyň hormatly ýaşulusy Esenow Begmyrat aga, arzyly toý mikrofonymyz. Çary dostumyz hem-de Gülüstan gelnimiziň bagyt nika toýlaryny açyp bermegiňiz üçin size garaşýar. Begmyrat aga salam aleýkum, toýlar gutly bolsun. Essalamu aleýkum hormatly adamlar, Essalamu aleýkum eziz myhmanlar. Ine şu gün görşüňiz ýaly obamyzda bir iň uly hormatlanýan adamlarymyzyň biri, hormatlanýan maşgalaň biri Hudaýberdi mollamyzyň öýünde toý bolup otyr. Perdegül öke, ine şu günki tutýan toýuňyz, Çary ogluňyzy öýlendirip otyrsyňyz. Toýlar gutly mübärek bolsun. Allatagala bulara uzak-uzak ömür bersin. Çary inim senem gelniň bilen bagtly ýaşa iň bir bagtly adamlaryň biri bol. Nesip bolsa indiki ýyl şu mahallar sizleriň oguldyr gyzdyr Pedewlekanyň akdygyny gutlap gelmek hemmämize miýesser etsin. Ine şu gün bahar aýlary ýaly howamyzam bir ajaýyp howa boldy. Howa-da garaşyp otyr. Ine şonuň üçin hormatly adamlar, eziz myhmanlar, biz saçaga goýlan dürli-dümen näz-nygmatlardan iýip-içip, oňat dynç alyp, şu Çary Nemiziň toýunam iň bir ýokary derejede geçirmek hemmämiz miýesser etsin. Ine şu günki toýda hyzmat edýän, ertirden bäri hyzmat edip ýören aşpezler bar, wideo kameraçylar bar, hyzmat edýän ýaş oglan-gyzlar bar. Şolaryň hemmesine häzirden minnetdarçylyk bildirýän. Ine bul Oguzhan ansamblyndan bularam bolsa şu gün tä daň atynça özüniň iň gizläp goýan, törde gizläp goýan aýdymlarynam aýdyp, şu hezil bersin. Toýlaram toýa ulaşsyn. Nesip bolsa şöyle oňat toýlarda oňat ýerlerde duşmak hemmämize miýesser etsin. Söz bereniňiz üçin sag boluň. Toýum açyk diýip yglan edýän. Naharlaram çekibermeli, işdiribermeli baryna. Sag boluň. Sag boluň Begmyrat aga. Bagtly boluň, toýuňyz gutly bolsun. Söýüpsiň sen bu gözeliň dilini. Söýüpsiň sen bu gözeliň näzini. Söýen bolsaň çar dostum, aç gelmegiň. Bagtly boluň, toýlaryňyz gutly bolsun. Çar dostum Gülüstan gelnimiz özüňiz üçin paýlanan toýnaçanyň başynda oturmagyňyzy sizden bolsa haýyş soraýan. Oturyp oturyp bersin hem-de Çar dostumyzyň, Gülüstan gelnimiziň bagtly nika toýlaryny gutlap meni ähli hormatly myhmanlar, ähliňiziň toý saçagynyň başyna ýagny toýa geçjek adamlar, toý saçagynyň başyna, öňe gelsin adamlar, toý saçagynyň başyna, ata gadyry bilenler Tanyşlarymyz bilen tanyşdyryp geçeýin. Agzybir kollektiwimiz Oguzhan orkestrada bolmagyň ýolbaşçysy. Elbire Myrat bagşynyň ähli ajaýyp bolmagyň sazlary edýän ussat müzikant dostumyz Azat Ataýazowa. Garaşsyz hemişelik Bakuda Türkmenistan döwletimiz hem-de goňşy döwletimiz Özbegistan döwletinde belli bolan ýaşaýjy Magtymguly Bagşymyz Remezan Geçirew adyndan oýnagy Çar dostumyzyň toýuny özüniň ençeme gutly aýdymly gutlap, reperçi dostumyz Halmyradyň adyndan toýuny gutlaýar. Ýaşlygymyzyň oturan bagtly şägirdini gurnap, Tagtaçyda gelen ähli tejribeçi dostlarymyzyň adyndan toýuňyzy gutlaýarys. Ýaşlygymyzyň toýuny ömürlik ýoldaşlardan asylly gözbaşy üçin döredýän Gadyrlyja dostuň ähli ussat tüýdekaş dostlarymyzyň adyndan toýuňyzy gutlaýarys. Gijämiziň ýakyn ussat elektrigimiz Baýram aganyň adyndan. Ähli ussat hüdekbaş dostlarymyzyň adyndan. Galyberse şu toýa hyzmat beren ähli ýaşuly ýaşlaryň adyndan siz üçin ähli hyzmat bereniň adyndan tutup oturan bagtly nika toýlaryňyzy gutlaýarys. Görejegiňiz elmydam ähliňiziň gowulyk bolmagyny, her biriňiziň gapyňyzda şeýle toýlaryň kän bolmagyny beýiklerden dileg edýäris. Çary dostumyz Gülüstan gelnimiz gelejekde Garaşsyz hemişelik Baky Türkmenistan döwletimize gerekli maşgalaň biri bolup ýetişmegini beýiklerden dileg edip, ýaşlarymyzyň toýuny özüniň ençeme söýgi aýdymlarynda gutlap gelen bagşylarymyza gezek bereli. Ähli hormatly myhmanlar, eziz owdaşlarymyz, ähliňiziň toý saçagyň başyna geçmegiňizem haýyş edip soraýarys. Çary dostum, galyberse, şu toýa gatnaşyp bilmedik Mähriban agaň Türkiýe döwletiniň iş saparynda gezip ýören Aslan agaň adyndanam toýlaryňyzy gutlaýarys. Bagtly boluň, bagtyýar boluň! Bahar bolsun, ýaz bolsun, Mydam göwne jaý bolsun. Toýuňyzyň başlangyjy, Ilki aýdym, ilki aýdym saz bolsun. Çary dostum, bagtly bol, toýlaň gutly bolsun. Bakyrsaň derdime derman, Sensizlik bu başa güman, Wada bererin saňa ynan, Diňe seň üçin ölebilirin. Bakyrsaň derdime derman, Sensizlik bu başa güman, Wada bererin saňa ynan, Diňe seň üçin ölebilirin. Toýlar gutly bolsun. Mana nesip bolsa mana indiki newret toýlarynda oturaly. Mydama toý diýip gatnaşaly, toýlarda gatnaşaly. Men çimçanda çimçeler. Piyasadan bir yana. Çimçan. Ay kamerasını bereket versin. Tarih zapt ediyor biliyor musun? Tarih zapt ediyor. Hey! Kamera Kamera kural diye kubu var. Valla bir yandan da bir doğuldu. Ya o doğuldu. Gatyryp, ýantyryp al da bir ogluň bar. Gatyr muny, ýatyr muny. Eň bolsa çykar. Onda ýatma bolýar, şol ýatyrýar sen. Muny çykar goýup. Maýka çeker bu. Bu ne adı al. Bu taraf alma köpmeğini al diyor o dinle. Dinle şu an hala kaldı canım. Hany? Ýaňy oturyp beriň. Hatice. Baram edi, ýok. Ay malades egen. Rahmetli. Kop kopladım. Sen koplayan. Ay yaşla baktım şurada. Kutla bilemedim. Sağ olun gelenlerim. Sen sen tutacakları demek koy. Var abi. Tutacak yeter. Hany bularyňam toýly toýlary gutly bärek bolsun. Gelin aýagam düşümli bolsun. Bular iline, ýurduna, atasyna, enesine, mamasyna, dogan garyndaşlaryna hemmesine wepaly maşgala bolup ýetişsinler. Işanlasa 9 aý 10 günden bularyň agtyk agtyk gören toýlaryna gelip gutlap oturarlar. Saglyk bilen işanlasa. Ýaňy nika şaýatlary, Arzyly toý mikrofonymyz uly hormat bilen Çary dostumyz hem-de Gülüstan gelnimiziň toýlaryny gutlamagyňyz üçin size garaşýar. Hemmeleriň ýüreginde mähir bar. Klasdaşlaryň arzuwlary dyzap dur. Ýüzündäki şatlygyny begenji Amyderýaň joşgunyna meňzäp dur. Goý joşsun, joşsun göwünler. Ýaş juwanlaň bagty asmana ýetsin. Öňi-soňy toý üstüne toý bardyr. Diňe şular ýaly toýdan bolsun adamlar. Dost-joralary, ýaňy nika şaýatlary uly hormat bilen arzuw toý mikrofonymyz Ýaşlarymyzyň toýuny gutlamagyňyz üçin size garaşýar. Düşün dostum, dostluk örän gowy zat. Dostuň bilen dertleşeňde adamzat. Dostuň gören wagtyň gyşyň ýaz bolar. Dertleşende her bir sözi derman bolar. Toýlar gutly bolsun. Sag boluň dost joralary. Ajaýyp arzuw niýetleriňiz üçin dilegiňiz ýerine gowşsun. Çary dostum, geldiňiz Gürjüstan. Dost joraňyzyň adyndan size täzeden toý sowgatlaryňyz gutly bolsun. Nika toýlaryny gutlamakçy bolýan hormatly gutlagçylarymyz ähliňizden ulakan haýyş sorýar. Özüňiziň atlaryňyzy ýazdyryp gitmegiňizi. Ýa-da gyssagly gutlagçylaryňyz bar bolsaňyz, uly hormat bilen Arzuw toý mikrofonymyz size garaşýar. Baharyň pasly ýaşyl köýnek geýende, Gözleriň gamaşdy görküň görende. Aýratyn bir mähir duýup men sende, Güller açyp, sowgat berýäň Tally merjenim. Gujak açyp toýlar tutýaň Tally merjenim. Obaň saňa polat kuwwat berilen, Haýran edýär atyr ysy örülen. Baýyrlaryň gyzyl güle garylan, Nazar salsaň serhoş edýäň Tally merjenim. Gülälekli gözel husnuňa maýyl, Geçiripsiň üstüňden ençe müň ýyllar. Daşyňdan gonup, gezmäne kaýyl. Kim gelse gujagyň açýaň Tally merjenim. Günde-günde, günde-günde toýlar tutýaň Tally merjenim. Gutlaşygyň gelip ýetişýänçä Çary dostum, gelnimiz Gülüstan, aýratynam Çary dostum, şu toýa gatnaşyp bilmedik, Türkiýe döwletini gezip ýören, iş saparynda gezip ýören klasdaş dostlaryň adyndan, Azamat, Perhat, Atabegiň adyndan tutup oturan bagtly nika toýlaryňyzy klasdaşlaryňyzyň adyndan gutlaýarys. Görjegiňiz, ähliňiziň elmydama gowulyk bolmagyny klasdaşlaryň dileg etdi. Toýlaryň gutly bolsun, bagtly, bagtyýar boluň. Gutlagçylygymyz gelip ýetişýänçä ýene-de ähliňizi ajaýyp tans meýdançasynda tansa teklip edýäris. Ýaşlarymyzyň toýuny özüniň ençeme söýgi aýdymlarynda gutlap gelen bagşylarymyza gezek bereliň. Aýdym aýdýar, aýdýar bagşy. Ýürekleri ýuwar nagşy. Şirin mukam hoş owazlar. Ýüreklere çeker nagşy. Gyssagly gutlagşygymyz bar bolsaňyz, ýene bir gezek gelmegiňizi ähli gutlagşygymyz gyssagly gutlagşygymyz haýyş edip soraýar. Bagtyýar zamanaň bagtly gününde Ýaşlar siziň toýlaryňyz mübärek. Goşa bägül şöhle saçýar zemine, Ýaş juwanlar toýlaryňyz mübärek. Ýüregimiz päk arzuwdan doludyr. Çatynjalar goşa gumry ýalydyr. Indi durmuş ikiňize baglydyr. Ýaşlar siziň toýlaryňyz mübärek. Ýeke gezek toý tutulýar ömrüňde. Agzybir ýaşaň siz ajap döwürde. Allaň size beren ajap gününde. Ýaşlar siziň toýlaryňyz mübärek. Ähliňizi ajaýyp tans bilen açamyzda tansa teklip edýär. Toýlar gutly bolsun. Ene hüwdi seni gidýän çagakam. Aýdym gözel aýdym men seni söýdüm. Heý barmyka aýdymy aýtmaýan ynsan. Aýdym gözel aýdym men seni söýdüm. Ähli aýdymlarymyz gyzlaň şanyna. Näme üçin oglanlar Bizde aýdym ýok. Näz bilen sülmüräp gözel gyzlarymyz şeýdip bizi erkimize goýanok. Geliň indi bizem oglanlar bolup, aýdym döredeliň adymyz goýup. Gelinler gyzlarymyz tansa çyksynlar. Tansa çykyň 80 ediler. Al şerapdan doý. Toýlaryňyz gutly bolsun. Bagtly boluň. Dünýäniň beýikligini bersin. Hudaýberdi inimiň oglanlaryna jan saglyk bersin. Ýola inimiňem hoş, Çary inimiňem hoşlaşy bilen bile garrasyn. Döwletli, döwletli maşgala bolsunlar. Ýola. Çary çary. Çary inimiňem bagt, bagtly, bagtly maşgala bolup ýetişsinler. Çary inimem gelin bilen bagtly bolsun, aýagy düşümli bolsun. Ýeňňemem Hudaýjan şulara baş bolup ýöresin. Şular bilen Hudaýjan ogul gyz toýlaryny hemişe şu ýerlere Hudaý ustasyň öýüne gelende hemişe akdyk çowluk toýlarynda gelmegi Allah bizlere takdyr etsin. Saňa aýtjak sözlerimi çimde jemläp, Sebäpkär bilen.